Şu baýramçylyk güni bir ýaraşaý-da. Hawa, şeýtsene. Waý, jorajyklam, ýaraş-ýaraş diýip, halys ýüregimi suw etdiňiz-dä, gyz. Bolýa, men ýaraşjak diýenim bilen, ýa ýaraşanym bilen, näme ýaraşmaga gelýän barmy, ýa ýaraşjak diýýän barmy? Waý, ana, kernaý-surnaýly gelýäler, ýigitler, ýaraşmaga. Geliň-ä! Geç! Geç! Salam mähriban zenanlar! Älik salam! Baýramyňyz gutly bolsun! Sag boluň! Tüweleme sag bolsun-aý ýeterlik getirdiler-aý. Neme mähriban zenanlar! Ine baýramçylyk güni biziň çeper höwesjeňler toparymyzyň ýolbaşçy Çepbe Çepbäýewiç hawa ýeňňemiz bilen çalarak sene-mene edibiräk ýeňňemizem gaýdypdyr welin bizem ine ýaraşdyrmana getirdik. Hä gowudygy. Hany ýaraşar diýseňiz-ä Çepbe Çepbäýewiç. Hawa. Ýaraşmajak bolsaňyzam aýdyň däl-ä başga işimiz derdimiz gyt däl-ä. Gide, geç aňryk geç. Oň aňryna geç. Geç. Geç ýeriňe geç. Gel how, gel. Hawa, gurgunmysyňyz? Ha baýramyňyz gutly bolsun. Sag boluň. Hawa, ynha bi biziň çeper ýolbaşçymyz Çepbe Çepbäýewiçiň öýüni bu gelnimiz terk edip gaýdaly bäri. Çepbe Çepbäýewiçiň öýi Guwaryp. Guwaryp. Hä, hawa, hawa. Guwaryp galdy. Özem bar-a, baýramçylyk mynasybetli oýun goýup başlady. Bu gelnimiz terk edip gaýtdy öýüni. Muňam ylham joşguny tapba ýatdy. Hawa, bu ylhamy ýatdy. Keýpi ýok. Bizem onuň göwnüni görelip öýüne barýas. Onuň gelnejemem ýok, bizem hezil edip ýumurtga çakyny iýip otyrys. Hany siz aýdyň, siziň ol dostuňyz hemem režis, režis, hawa şomyş-da, şo öň oglan oglanjykdy-da, indi ulalaýdymy, hä? Öň kem akyllydy, indi akyllanaýdymy? Onsoňam, siziň o dostuňyz meň gül ýaljak joramyň üstüne şeýle bir heňkirmek heňkiripdir, şeýle bir heňkirmek heňkiripdir. Olam beýdip meň üstüme heňkirip durjak bolsaň, men-ä atam öýüme oglumy aljak-da gidäýjek diýipdir. Hew, duraýyň-a yzam bar-a. Atam öýüme gidäýjek diýipdir weli, ondanam aňyrrak git diýipsiň-ä. Näme üçin diýipdir şony, hä, näme üçin? Ha gelneje! Aý gelneje, gelneje, gel! Ha, birazjyk egilşik edäýiň-ä! Be, be, egilşik edibiýr ýaly. Näme siziň o dostuňyzyň puşman edenini gördükmi? Ötünç soranyny gördükmi? Ýok, puşman etdi, puşman etdi. Düýn Sül Nurtan sagat 12 bolup birden 15 minut işlände ýatakda sygryna seredip puşman etdi üç gezek. Gaty erbet puşman etdi. Üç gezek puşman etdi. Aý oglan, sygryň ýanyna baryp puşman etmeli däl. Joramyzyň ýanyna gelip puşman etmeli. Ine, şu gelnimiz gaýdaly bäri. Hawa. Çepbe Çepbäýewiçiň öýünde nahar bişenok. Suw içenok. Guş uçanok. Aý, dogrusa senden bagtly adam ýok-laý. Wiý. Aý, näme ýaraşjak bolýaň-aý? Wiý, he-he-he. O neme? Gaýdaly bäri bir horlanmak horlandy. Seret-ä. Şeýle bir horlanmak horlandy. Ine, iňňä sapaýmaly boldy-da. Hawa, bildirýär. O bar-a, siziň dostuňyz, biziň Jopba joramyzyň göwnüne degeli bäri, bu Jopba joramyzyňam atasy öýüne gaýdyp geleli bäri, Oň çekýän gaýgy-hasratlary bular üçin hiç zat-da, hiç zat. Ol bar-a şeýle bir horlanmak horlandy, şeýle bir horlanmak horlandy. Ana, seret. Beh, çöp bolaýan eken-aý. Işdäsem tapba kesildi. Ir bilenjik turup, pişigiň kellesi ýaljak-a gowurdak, bir tegelejigem çörek. Bir däl-de, bir iki. Wiý-hä, iki tegelejigem çörek, oň içine-de ýarym kilejik mesge çalyp ýürek sedinip, yzyndanam bäş litrjik süýdi içäýmese, tekiz işdäsi ýok-da. Işdäsi ýok. O, o zatlar bilen biz bir hepde oňýas-a. Neme, gelnejeler! Häzir özüm gürleşýän-ä. Hany çepbe çepbägiç. Indi gaýtalamajakdygyňyzy söz ber. Söz ber. Bar. Aý indi gaýtalamajak-a borun-laý. Waý, laý diýýä. Laý diýýä. Neme, o eý diýjek bolmady. O beý diýjek boldy. Näme diýjek boldy? O indi gaýtalaman diýjek boldy, şeýlemi? Gaýtalaman diýdi. Şeý diýsin-dä. Ne? Wiý! Sowgadam getirdi. Geregem däldi-dä. Dünýäň palmaga näçeler etdim, şonça almaga. Ýuwaşaw ne dyrnagyňy alaňokmy? Mähriban ýeňňe, Biziň çeper ýolbaşçymyz Çepbe Çepbeýewiç siziň sekizinji mart baýramyňyza ýörite öz eli bilen meň adymdan we başlygymyzyň adyndan sowgat ugratdy. Ýaraşjak gel. Aý bor bolýa. Gyýw gyýw. Aý men diňe ýaraşjak gel diýdim-ä, sowgat aljak gel diýmedim-ä. Ine, ýeňňejigim. Waý, şo çarşam. Ýene-de bir sowgadym bar-a. Bar-a. Aýdyp, aýdyp. Aýdyp, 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 aýdyp. Hany onda bir başlalyň ýigitler. Öý, öý. Goşa, goşa. Hany başladyk. Eý! Dur, dur eý. Şu indiki gezek bar-a, ýaraşmana gelemizde getirmäliň. Indiki gezek. Diýemi? Hemmämiz. Bolmady-a o. Hemmämiz deň başlamaly. Bolýar, bol, bol.